Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Dün men yine de bir goşky goýupdym. O goşkyňam aşagyndan şo bir adam kommentariy ýazypdyr. Bu sapar şuň başyny getirene $25.000 bayrak diýip ýazypdyr. Telefon nomer goýupdyr. O telefon nomery men jaň edip gördüm. Onu videoda düşürdüm. Bir ýaly nomer ýok diýe. Bunu etmek bilen bu adamlar özünün şeýle akmakdygyny, şeýle derejeleriniň pesligini, düşünjeleriniň ýokdugyny, özünün pis adamdyklaryny subut edýärler. Eger şeýle däl bolsa $25.000 Amerikada ullukan iş bitirmeýänini bilerdiler. Inni olar beýdimek bilen meni gorkuzmaly, ýa utandyrmaly, ýylyň öňüne çykmaly. O ekrana gaýdyp çykmasyn. Inni men şolaryň ýazýan zatlaryny okap, utanyp ýa çekinip gorkup ekrana çykmalymışym. Siz olar ýaly adamlar başgarak ýerden gözläň. Men şol adamlary atwet ýani jogap ýokmyna bir goşky ýazdym. O özüne bir many çykarsyn, belki akylyna aýlanar. Onu näme? Dinläp lezzet alsyn ol adamym. Düşüňde bir gördüňmi 25.000 dille iş bitirýän hey nalaja deyin. Onuna täzele ýyrtyk balagyny sırtı ýyrtylypdyr. Görünýär götüň. Nokky edip gürleýän senmi, özge haýwat atyp bolup bolmajyn, onuna bagyňa balyk aklygal, habaryň barmy sen balagyndan bagyň. Otur hedil edip ýyzgap heleňi, 25.000 bolsa öýüňde, gey berýänmi özge ýurtlarda, 25.000 bolsa jibeňde. Çağılan gyýkdy wak kaka pul kaka, onuna çağaňy süýç al kökü. Halal gazanmany öwrenmänsiňiz, arman batypsyňyz läbik bir boku. Watanyň dönüňini gözlemäň daşdan, özü bir bigaýrat ýakazy gaýşly, kim akyl binamyz arny satan, sensiň ol 2 kurşa watanyny satan. Inhe, vatandaşlar, sağ olun, saňa elkasyn dinläniňiz üçin.